Özbegistanyň prezidenti Şavkat Mirziýowyň öňümizdäki dynç güni 28-nji noýabrda Türkmenistana sapar etmegine garaşylýan mahaly Azatlyk radiosynyň çeşmesi goňşy prezidentiň saparyna görülýän taýýarlyklar barada habar berýär. Azatlygyň çeşmesine görä Türkmen häkimetleri Özbek prezidentini garşy almak çäresini etniki Özbek raýatlaryny gatnaşdyrmagy meýilleşdirýärler. Galy berse-de goňşy prezidenti garşy aljak Türkmenistanyň özbekleri Türkmenistanyň medeniýet ministrligi tarapyndan öz milli libaslary bilen üpjünediler. Azatlyga ma'lum bolşuna görä 25-nji noýabrda Lewap häkimetleri 30 töwerew Özbek raýatyny Aşgabatda ýollady. Olar Mirziýowyny garşy almak çäresine gatnaşarlar. Çeşmämiz taýlanan adamlaryň bundan 2 hepde töwerew ozal 2 hepde möhlet bilen karantinasyna alnanyklaryny habar berdi. Özbek mediýasy Mirziýowyň Türkmenistany meýilleşdirýän sapary barada 24-nji noýabrda habar berdi. Kun Nokot Uz neşrine görä Şavkat Mirziýow 28-nji noýabrda Aşgabatda sapar etmegi meýilleşdirýär. Onuň ýa-ni Mirziýow beýlik bir postsovet merkezi Aziýa ýurduny Gazagstana sapar eder. Özbek prezidentiniň Türkmenistana we Gazagstana etjek saparlary onuň ikinji möhleti prezident wezipesini eýelenden soňra Russiýa amal aşyran döwlet saparynyň ýa-ni gabat gelýär. Özbek lideri ikinji möhleti prezident bolandan soňra ilkinji daşary ýurt döwlet saparyny Russiýa Federasiýasyna amal aşyrdy. Şavkat Mirziýow 19-njy noýabrda Moskwa sapar edip Rus kardeşi Vladimir Putin bilen duşuşdy. Hasodon Mirziýow 12-nji noýabrda Türkiýe Döwletler Guramasynyň öňünden meýilleşdirilen sammitine gatnaşmak üçin İstanbul'a sapar etdi. Munyň bilen Türk mediýasy Şavkat Mirziýowyň ikinji möhletde ilkinji daşary ýurt saparyny Türkiýe amal aşyranyny habar berdi. Mirziýowyň ikinji möhleti prezident wezipesine saýlanmagynyň edili ýa-ni Moskwa amal aşyran sapary Özbek mediýasyna görä Özbegistan bilen Russiýanyň arasyna jewit strategik hyzmatdaşlygy ýene bir gezek mysal boldy. Galy berse-de 19-njy noýabrda Mirziýow Moskwada Putin bilen duşuşan güni Özbegistanyň premier ministri Abdullah Aripow Ýewraziýa hökümetary geňeşiniň ýygynyň neden çykyşyna Özbegistanyň Rus agylygynaky Ýewraziýa ykdysady bileşigi bilen barha ysynşýan gatnaşyklaryna ünti çekdi. Özbegistan geçen ýyl Ýewraziýa ykdysady bileşigine Finçagda statusyna eýe boldy. Azatlygyň çeşmesine görä Mirziýow garşy aljak Türkmenistanyň özbek raýatlaryna olaryň özlerini ýokary derejeli mehmanyň öňüne nähil alyp barmaldyklary, mehmanlaryň soraglaryna nähil jogap bermeldikleri barada tälim türgünleşik geçirilýär. Galy berse-de goňşy prezidenti garşy aljak etniki özbeklere özleri barada berjek gurrunlary hem öwredilýär. Lewap vilayatynyň häkiminiň orunmasary tarapyndan geçirilen konsultasiýalarda Türkmenistanyň uň nowatlary, adamlaryň açlyk derejesi we işçiligi barada dil ýarmazlyk tapşyryldy diýip çeşme aýtdy. Hatda özbek diline sapak berýän mektepleriň ýokdugy barada hem gürlemezlik tapşyryldy diýip çeşme sözüniň üstüne ýetirdi. Beýleki postsovet merkezi Aziýa ýurtlarynyň tapawutlukda Türkmenistan bilen Özbegistan Russiýanyň liderligindäki kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasyna agzadal. Uzak ýyllaryň dowamyna demir ýumruk bilen ýurdu dolandyran awtoritar prezident Islam Karimow 2016-njy ýylda tarpytaýyn aradan çykandan soňra Özbegistanyň reforma wadalary bilen prezident wezipesini eýelen Şavkat Mirziýow geçen 5 ýyldan gowrak wagtyň dowamyna türkmen kardeşi bilen ençeme gezek duşuşdy.